ne Niza pişbağları, ne Steven Seagal, ne Jackie Chan, ne Jean-Claude Van Damme. Ol olmasaydı, buların hiçbir olmazdı. Ol, bu atların geçmeli kapısını açtı. Ol, sinema dünyasında başka bir ölçekde öğretti. Ol yazgılarından dayavca görünüyordu. Ol 170 cm boya yedi. Kiçi boyuna qaramazdan qatı güçlü ağrı veren urguları hem vardı. Gözleri miyoptu. Bugün onun 10 milyonlarca insan uruş istilini öğrenmeye inanışıyor. Bruce Lee kamerada Bruce Lee'ni söyledi. Şeýle bir kameralara olan howasy güýçli de bolan, şol döwrüň iň güýçlü kameralaryny satyn alyp, öz türgünleşýän pursatlaryny ýazga alýady. Bu gören videoňyzda bolsa, onu dünýä tanadan güýjüni we tirligini görüp bilýäňiz. Ýöne Bruce Lee'niň hakiki güýji, onun yumruklarynda we ayaklarynda däl, aklynda we ýüreginde. Bruce Lee'niň öňkü ýany ýoldaşy, meniň tanayan Bruce Lee adly kitabyň ýazyjysy şeýle diýär. Ol hakiki urşucudy. Ýöne çuňlukda Bruce Lee müňlerçe ýyllyk felsefe bilen gurulan dogry bir insandy. Ol bizi gyzga wagtlygyna ziyaret eden gadymy bir ruhdy. Amerika, San Francisco, 1940-njy ýyl. Ol ýyl Xitay astrologiýasyna görä ajdarha ýyldy. Li Hoi-chun Amerika vilayetlerine giden meşhur Xitay operacısıdır. 1939-njy ýylda maşgalasy bilen bilelikde Amerika çykyşa geldiler. San Francisco'da wagtlary, sancılary artmaga başlady. We onu gyssagly ýagdaýda San Francisco'nyň Xitay owasynyňky bir hassahana äkitdiler. 27 oktyabr günü Grace Ho sağlıklı bir çağa doğurdu. Çağanın doğulan sağadı hem Xitay astrologiýasyna görä ajdarha sağadydy. Xitay inancına görä beýle ýagdaý gaty seýrek bolardy. Bu gaty güýçli bir insanyň doğulandygyna işaret edýärdi. Ejesi bu çağanyň adyny Lil Jon Fan goýdy. Onu dünýä tanatjak Bruce Lee adyny bolsa hasahanadaky şapagat uýalarynyň biri goýupdy. Ýene de Bruce Lee bu adyny okuwa başlaýança ulanmady. Çağa 3 aylyk wagty öýlerine Hong Kong'a döndüler. Operaçy bolan bir maşgalada ulanan bu çağa doğulandan bäri oýunçudy. Bruce Lee 1946-njy ýylda, ýagny 6 ýaşyndan bäri kinolarda rol alyp başlap, 18 ýaşyna çyldy 20 Xitay kinosunda yer alandy. Kiçi ejderha lakamany hem bolsa şol döwürlerde gazanypdy. Kiçi ýaşlaryndan bäri goşky ýazýardy, tans etmegi gaty halaýardy. Öz uruş istilini bolsa şol döwürlerde gözler öňüne sermäge başlapdy. Ýöne ol wagtlar diňek köçede datdy görüşýärdi. Ol döwürlerde Hong Kong köçelerinde ulanmak, özüňi gorumagy öwrenmegi gerekdirýärdi. Ol ilkinji uruş dersini öz kakasyndan alypdy. Çünkü kakasy operaçy bolmagyndan başga da öňkü Tai Chi Chuanyň Wu stili urşucusydy. Bruce Lee ondan soňra tahta urşucu bilen türgünleşmäge başlapdy. Yumruklar ganaýança işleýärdi. Soňraky ýaşlaryna bolsa özüni muňa beripdi. Bir hünärde 13-18 ýaş arasy gaty wajyp ýaşlardyr. Uruşmak sunatynyň düýbini bolsa ol ýaşlarda atypdy. Ýöne Bruce Lee'niň ýeke halipasy bardy. Ol hem Yip Man. Bu adam Hong Kong'da ýaşaýan Wing Chun uruş sunatynyň ustasydy. Yip Man dünýä belli başga da bir näçe uruşuja halipalyk edipdi. Bruce Lee bolsa öwrüden iň esasy uruş sunatyny bişirýän naharynyň reseptini asla hiç kime aýtmamazlygydy. Seni neden kabul edeyim? Çünkü en güçlü öğrenciniz ben olacağım. Edil Japon samuray däwinde bolşýaly. Xitay uruş sunatyny hem sırlar diňeje Xitaylar arasynda birek bire geçirilýändir. Bu müňlerçe ýyl dowam edip gelýän bir däpdir.
Bruce Lee iň ökdi uruşucu däldi, emma uruşlara gaty aktiv gatnaşýardy. Uruşmakdan asla gaçmazdy. Ol ýyza ädim ätmeň asla kabul etmeýän bir uruşucudy. Garşydaşlyk duýgusy durmuşynyň her pursatyna bardy. 19 ýaşynda waty Bruce Lee köçüdäki diki oglanlaryň arasyna goşulyp, awraýny pete düşüripdi. Sonra maşgalas onu Amerika öz dostlarynyň ýaryna berdiler. Bruce Lee Amerika gelenden sonra kafede işlemäge başlady we bu ýerde oňa binanyň çerdagynda ýaşamaga ruhsat berdiler. Bu wagtlar Bruce Lee orta mektebi hem tamamlap, üniversitede hem başlady. Washington Üniversitesinde felsefe bölümini okamaga başlady. Okuwundan daşary gejelerini afisantlyk işini hem edýärdi. Bruce Lee Hytaýla bolanlyk üçin Amerikaly we İngiliz okuwçylar tarapyndan yekelenýärdi. Pikirlenme. Duy. Edil aý görkezýän barmak ýa. Barmaga üns berme. Ýogsam ol ajaýyply gaçyrarsan. Görüp bilmersin. Aslında bir uruş kinolarynyň köpüsi bize bir zat öwretmek ýerine biziň wagtymyzy hoşal geçirmege önükdirlendir. Bruce Lee gaty köp zat üýtgetdi. Uruşyň waty bilen felsefe arasyna baglanyş gurmagy bilen täze düşünje eýe bolan kinolar düşürdi. Bruce Lee bu kinolardan bir hoş wagt geçirmek üçin däl, eýsem öwretmek üçin hem ulandy. Özü gaty güýçli bir insan, aktyor, uruş ustasy, mollum. Ýöne ol bulardan başga da bir filozofdur. Bruce Lee üniversitet döwründe günwatar filozoflary we gelen ýerindäki gündär filozoflar bilen ýakyny gyzyklanardy. Felsefe garşy gaty täsin bir gyzyklanmasy bolan Bruce Lee günwatar we gündär felsefesi arasyna bir gatnaş gurmagy inanşýardy we özüniň mahsus şahsy bellikler tutýardy. Ýanynda elmedämi bar bolan bellik depterini, gelecekde nämeler etjekdigi we özüni dünýä nädip düşündirjekligi ýazýardy. Geleceğe değişli maksatlarını gaty ýiti bir dil bilen ýazapdyr bolen özüne bolan anamyny görmek mümkindir. Hatta 21 ýaşynda waty bir dostuny ýazan hatyna Bruce Lee şeýle diýär. İçimde gaty uly, dürüdüji we ruhy bir güýjüň barlygyny duýýan. Bu şeýle bir güýç bolen anançdan, görüşden we tutan ýerli bolmakdan hem uly. Bularyň birleşen ýagdaýy. Beynim bu elimde tutýan güýjüň garşysyna jadynanandyr. Bruce Lee günleriň birinde ustasy idman bilen meditasiýon edýärkäler, Bruce Lee näme etse de ünsün jemläp bilmeýärdi. Munyň üstüne idman dersi hareketme berer we Bruce Lee'ge gidip diňji almany maslahat berer. Fena değil. Suya gerçekten vurdun mu yoksa vurduğunu mu düşündün? Gahar bilen ýörep barýan Bruce Lee bir kölüň kenaryna barar we gaharyny bu kiçijik kölden çykarmak isler. We suwa bir ýumruk atar. We suwa hiç zat bolmaz. Suw azajyk tolkun atandan soňra öňki ýagdaýyna gaýdyp geler. Suw Bruce Lee'niň bu güýçli ýumrugyndan hiç bir täsir alan däldir. Suwun bu özüni täzeläp bilýän aýratylygyna hayran galan Bruce Lee, suwun bu ýagdaýyny ursun otunda we durmuşyndaky felsepe baglap ulanmaga başlar. I said, empty your mind. Be formless, shapeless, like water. Now you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash. Be water, my friend. Su felsefesi Bruce Lee'niň gyzyklanýan Taoizm felsefesinde gaty wajyp bir ýere ýedir. Taoizm felsefesiniň gurujysy bolan Lao Tzu su hakynda şeýle diýär. Dünýäde hiç bir zat suw ýaly ýumşak, suw ýaly ejiz däldir. Emma suwdan başga hiç bir zat gaty we güýçli bolany ezýärkä özü ütgemeden galmaz. Biz hem bu ýerden gaty uly dersi öwrenip bileriz.
Su gaty täsin zatdyr. Su näme goýsaň oňa urulir. Ütgeşmelere öwrenşip bilýändir. Howa sowan wagty doňuşy ýaly gyzan wagty da boga urulyp bilýär. Su şeýle bir näzik bolsa da, ýeri gelende ondan ýekeje zat ýokdur. Biz hem Bruce Lee ýaly suwuň bu ýagdaýlaryny öz durmuşymyza baglap ulansak, bu bolmazmy isen? Suwuň belli bir şekli bolmaýyşy ýaly. Bruce Lee'niň hem urşan wagty belli bir usuly ýokdur. Bruce Lee şeýle bir soraw soralýar. Urşan wagtyň haýsy usul bilen urşma saýlap alýar? Hiç bir usuly saýlap almadyk usul bilen. Bruce Lee durmuşyny öz urş felsefesini döreden, ýagny Jeet Kune Do. Munyň merkezine ilkinji göz öňüne gelýän bolsa, gündogor felsefesiniň merkezinde bolan yin-yang simbollar. Yin-yang simbolunda garşydaş bolan zatlaryň bar bolmasy üçin birege mätäç bolmaklygy ýatýandyr. Yin-yang'a göre älemdäki hemme zatyň tersi da bardyr. Erkek zenan, ertir awşam, su ot ýaly. Bruce Lee hem öz felsefesinde yin-yang ulanandyr. Bruce Lee bu dünýädäki hemme zady edil urus sunwatyna garaýşy ýaly bir sunwat gözü bilen seredýändir. Bruce Lee ölmek hem şeýle garaýşy bilen we bu sözleri bilen meni gaty haýran galdyrdy. Gazanmagyň ýoluny öwrenmek isleýär. Emma ýeňileniňi de kabul etmek isleýär. Ýeňileniňi kabul etmek, ölmegi öwrenmek ondan garaşsyz bolmakdyr. Ertir geleninde bolsa, hyzyw dolu beýniňi erkana goýberip, ölmek sunwatyny öwrenmelisin. Bruce Lee öleninde 32 ýaşyndadyr. We 32 ýaşyna şeýle işler eden insan ölmedik bolsa-da, mundan başga nämeler ederdi diýip pikirlenmezlik mümkin däldir. Bruce Lee bize ölüm hakynda hem sorawlar bermemizi tergib berýär. Ölenine 50 ýyl geçende-de onuň kinolary hakynda, onuň durmuş felsefesi hakynda gürrüň edip bilýän bolsak, bu kinolary, bu durmuş felsefesi bilen biziň durmuşymyza täsir edip bilýän bolsak, bu adama öllü diýmek näme derejede dogry bolup biler? Henizem ölümüň näme many berýärligini bilemok. Ýöne ölümden gorkýan biri dälmen. We men durmadan ýa gitmeden ösýän we özgerýän Bruce Lee. Bir gün maksatlarymy tamamlamadan ölsem, bu ýagdaýdan bir puşmanlygym bolmaz. Etmek isleýän zatlarym etdim. We bulary edýän wagtym dürüst bolmagy we ukyplarymı iň dogry ýagdaýda ulanmagy saýlap aldym. Bu durmuşdan başga näme isläp bilerim? Ölümsüzlüğün açary. Başta ýatlanmaga degaýjak bir durmuş ýaşamakdyr. Bu durmuş bolsa, wagtyny boşa harjamazlykda ýatýandyr. Bir durmuşyň düýü bolsa, wagtdan döreýändir dostum. Men aman kümmen. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sağ olun.